Birleşler hemmäňe salam. Hoş geldin Sapara. Salam, yeğiş, birleşler Vallahi, salam. Buyur yeğiş. Bugün sen hizmetinde. ha. Geçen gelek Sapara biz Umydo hanım bilen bir ýaýyn etdik. Emeli döredülen garyplyk hakynda. Indi şo taýda aýdyp geçipdik-de halky nädip emeli ýagdaýda bu ýagdaýa eritdiler diýip. Ýani esas şun nemäň gadyňam üstüne teginip geçipdik. Gadyň hemem aňyrky 90-njy ýyllar wagtyndaky nemelerem azyrak aýdypdyk-da. Hataylarda belki bizim nemämiz ýok bolan soň, kän bir tejribämiz, adymyz ýok bolan soň, ýalňyşrak zatlaryň belki aýdan bolup bileriz. Belki de azyrak zat aýdan bolup bileriz. Şo hakynda bir nähili nemäňiz bar senin üstüne ýetirjek zatlaryňyz, ýani şo halk näme üçin emeli ýagdaýda garyplaşdyryldy? Düşündüm, soruňa düşündüm. Ben dinledim. Tawoğluň o gaty düýüklü wajyp meseleni andyrdyňyz. Onu başyny astany çekdiňiz diýsek dogry bor. Hakyky nemesini, nädip edilendigini, näme üçin edilendigini, şu aktörleri bilen, faktları bilen, yılları, datalary bilen men size bir döwletiň syryny açyp bereýin. Aslında günde görüp gören zadyňyz sır bolýan nädir bolýan, öňe görüp gözüňe uğraşyp nämedigini bilmesen sırdan berbet bolýan eken. Sizin çok gepleşiňizde bir söz geçti. Ya da sözlem muhtan amardan gaz sattılar diýdiňizde. Ne şu sözüň üstünde rahat durup geçeýin. Ýöne bundan öň men size bir başga bir zat aňlatayyn. Düşünmäňiz yeňil bolar ýalak, dogry bolar ýalak, biraz çüngür bolar ýalak. Bir döwletiň gurulşundan söz edeýin. Esker vardır, watanı goruyan. O esker punkty watanyň howpsuzlygyny gorumakdyr. Ni esker siýasatçylaryň eline geçende esker watany goranok siýasatçyny gorap başlaýandyr. Esker watany gorama funksiýasyny ýitirýändir. Bu dünýäň hem ýerinde de şeýledir. Yani döwlet bolma tebigatyna şonalakdyr. Esker kimin eline bolsa şonu goraýandyr. Soňa waka beýle bolan soň eskerler öz doğal ýa-da natural ýa-da hukuk, kanun boýunça etmeli işinden başka zat edip başlan soň bularaň özü tora düşýändir. Islendik generali batyp bilýändirler, howp bilýändirler, matkar edip bilýändirler, itten çykaryp bilýändirler. Oňam sebäbi ýa-ni başdaky ene ana dilýärde türkçe unsuruň siýasatçynyň eline geçmegidir. Esker siýasatçynyň eline geçen soň döwletiň howpsuzlygy barada gürrüň gutorýandyr şo taýda. Onuň beýle guruluşlary da tornalakdyr. Mysal üçin döwletiň howpsuzlygy barada istihbarat demesi bardyr. O da siýasatçynyň eline geçen soň siýasatçyny gorap başlaýandyr. Hukuk goraýjy organlarym tornalakdyr. Soň
O bilime ılıma da varyanlar siyaset. O siyaset ılımın içine giren son o siyasi demen yani parti olyan veya lider olyan çok propagandasını dine şoňa nemedilýän ýagdaýa gelýär, soň bilim, ılym öz-özünden ýok bolup gidýär. Ya şu wagtda Türkmenistanda şu zatlaryň hem bejetini 30 ýyllap ýaşap ýördi. Indi hal beýle bolan soň bu soň kriminal neme öwrülýär. Bir dolandyrşy. O taýda ýa döwlet funksiýasyny ýitirýär. Bir kriminal o bir adamyň bähbidini o çykaryny orap ýören bir kriminal bir çete diýelim buňa ýa-da mafia diýelim. Bu adyny näile goýsaň goýun oluyor bu döwlet bilen hiç bir debeti ýok. Şu adam bilen ýa şu syýasy topor bilen işi şoň bilen bolýar. O kriminallaşýar. Bu gitdiğiçe de cemiyetin ähli künjeklerine ýinip gidýändir. Onuň hemme kişi diňe ya özüni goramallar, beýdip çöreğini tapmalar, dogurluk, yalan tökmet, kanun nilen zat ortadan öz-özü galýandyr. O kanunyň bolmasy işlemesi mümkin däldir. Onuň kriminal deme öwrülýär. Ýöne Türkmenistana giden resurs var. Yeraltı, yerüstü resurslar var. Yani, kadın resursunu ayttık. 52 trilyon dolar şeyler. Neftin kem dünya kadar var. Onun bir yankı kriminal toporun elinde. Yani kriminalın ulusu oluyor da. Dünyada da kriminalın en ulusundan ulusu onun ulusu çıkıp da onun sen kriminal bolonun bilen o sen in ulusu däle ulları seni o öz aşağına hükman tabiata sen döwlet bolup goranjak banağım yok seni ýa döwlet däle sen kriminal bir topor. Türkmenistanyň taryhyna aýdyp berýändir. Bu zatlaryň hemmesi siz ýaşap dörensiz. Ben erteki aýdyp berýän ýalak bolun bu ertekiň hakyky durmuşda ýaşap dören demäňiz ýagdaýyňyzdyr. Ben ýöne bunu size düşünükli boldun diýip erteki ýalak gurrun berýän. Indi şu wagt Türkmenistan kriminal demäň elinde. Indi bu tarapy düşünükli sizin döwletiňiz mähilekdigini. Indi bu döwleti soýmaly. O näde toymaly? Ya onu sen gaz barada gurrun ettin de. O Türkmenistanyň gazy 4-nji ýerde diýdiňiz. O biz kabul etdik şonu. 4-nji ýerdemişin. Birinji ýerde, ikinji ýerde o bir lokan demeti ýok. Sebebi gaz tenki alak bolun diýen tenki däldi. Indi geredik görüm. Sovet döwründe kurulan gaz turbasy vardyr. Turbadyr. Türkiýan ýere Türkmenistanyň territoriýasydyr. Muktaram aşak ýokary 80 milyar, 89 milyar bolan kilometr bolan ýyllara molly. Şo töwerekdedir. Bu lokan muktardyr. Ägir bu muktardyr. Gaz turbo Gazprom'un elindedir. Gazprom'un mafyanın elinde. Yani Gazprom'un demesindeki aperiyevde diyen mafya Türkmenistan'dan kat. Dünya meşhurunda. Gatuli demedir. Bunu her türlük yani bunu döwletin Orta döwletin döwlet ulu imperiya. Şoň hatawyndan ikinji bir neme çıkarmak üçin orta bir näçe kampaniýalar topkandyrlar. Yani birinjisi ITERA diýär. ITERA o näme diýär? O gaz çıkaran o. Turwan eýesi däl.
turban olucunu meyetsen. Yani ortada. Kadın Arası var. tatya. Hmm. Yağlı. Yani turbanı intom Gazprom. Emediyen. O iteran kim ol? Yok tığır görün. O bir yiğit. Onu kovutan ya. Sneaker satıp gördüm. Yani halnalara sneaker getirip veriyetti. Yani şu Recep, ne Solon, ne Meti, Clint Uğrat'ından. Beyleki, onlar Karas Bey'de düşüp başlayan sonlar onun adını ütkötüyendirler. Türkmen, Rus, Gaz diyen yağda. Yine de 3-4 tane kağıt vardır. Onlar var da biz ayretin vurun ederiz. Onlar şu an bizim temamda değişirler. Böyle hem becerdini yani mafya demediyendir. Ukrayna'nın demesine Ukrayna bağlarından ellerine alınan o da şunun içine sokulun. İnni Türkmen'i gazını alıyorlar. Bu toğutan 4'ten son başladı. Bunu bizim doğrumuzda etip bilen oktular, ettirem de oktuk. O gereken değerli. Yani ne aylak mafyada olsa bizim üstümüzden geçip gidecek manatı yoktu. Gerek olsa özümüz mafya var. Bilmez, yağdayındadık. Nadar Toyluyuç gazı saklat belliyedi diye ayıttın abi. Hakikatlerim şeyledi. Pulumuzu vermesen gazı yok diye de. Nadar Toyluyuç devlet adamsı. Devlet adamsı yalak yakalaşıyor. Başkaça da onu Şotay'dan ayırmadan aşar yalak derler. O Nadar Toyluyuç ayrılır. Büyük tevabi nefsulatlardır. İkiyimde bir bunda ayrılır. Değerli önümçülükte olurum demedi. Gaz nevti kuruyor dedi de. Bizim intelektüel potansiyelimize yani bağları tanıma ya da bağlarda iş görkezme ya tesirini yetirme potansiyelimize bu targaç diyen nemelerimiz vardır, katlak vardır. Olan bir 100 katından mullokanla bizi tanımayan yok da. Tabiat tabiatının içinden, önümçülük demesinden o görülmeyen, tanınmayan yerimiz de yok da. Sözümüzü geçmeyen yerim yok. Bizde şöyle oraya potansiyel vardı. Önümçülük işleşiyor. Mesela için tekstil demeler vardır. Fabrikalar. Sovyet Soyuz'un 40% targov abarotunu üçüne diyen budak. Sovyet Soyuz'un 40% demek o katı eğer ullokan da. Şunun içinde biz söz sahibiydik. Reakli Respublikaları için alıyorlar. On yakıyor fabrikada vot demedel. Önümlü yankıdı. Abarudunu çıkarayanlarım var. Dakçatlarını çıkarayanlarım var. Demelerim var. Giden deniz yalak demede. O hemmetin içinde de biz avraylı, nemeli, kaynak, işleşip, ınansıp, nemedik görün. Spesialistler, nazar toyluyuca ha hemmetir. Yani öz puduğundan onu dünyanın mastabına kadama. Gazprom'un içinde de nazar toyluyuç dedim. Şilapatını çıkarıyorlar. Şol adamları bayırdılar. Ne için niyle doğru hiç kimde yemek bitti. Doğru son gadi pulları yokmuşun bunları ya barter etmeli yani. Clearing tip at koydular da. Şoları O ayırandan sonra. $10'dan $30'dan tapav diyor. Ya ilahım oldu. Bir baka deme diyorlar. Onun karşısına Çotumba den Haridalya. Ukrayna'dan, Orset'ten tapan yerlerinden veriyorlar da. Tamam. Onu ne veriyorlar? Ne? Burada bakardı. 5 manat olsa. Ukrayna'dan misal için
burada dalyan. Köke tüycü o şolun kelletine verme gerek bolsa ispitağı demediliye, taglata vad ediliye de. O şonlar şu taydaki periçinin o muhtarı yankı qadın patyan muhtarına qavat gelmeli. Bartır diýilýär zat. Tene gaz berýän olaram harit berýärdi. Ýöne olon berýän haridi Badardapdan käbiri 2 etse, käbiri 3 etse, käbiri 5 etse, käbiri 7 etse, käbiri 8 etse gymbat taňa şo nemän dakýalar. Önümi. Türkmenistan şonu şey diýýärdi. Ya bunu gurunýanlar kimler? Bunu gurunýan inde Mintork o arada kän aýtdyk Patrep Taýu o başynda aktörler kim? Aga Hanow, Recep bu ýene şoňa meňzeşler. Onuň bulary ýaşyl ışık kim atýar? Yani gökçüran kim ýap berýär? Ýoluny kim açap berýär? Finans ministri, o iqtisadi meseleleri boýunça zampret ýa ornatardyr. Şolar okeýlýärler. Üýşü gidýändirler, ýatlarına düşýändir. Freeling bilen Ukrainadan o zapçatmy, iýmitmi, eşikmi, o tehnikamy, başga datmy almalar diýerler. Ya clearing boýunça. Bakadan ben gaýtysym diýelim. Indi okey, o önümler Türkmenistan'a gelip başladı. Sen yani normal bağlarda aktan eşetti, altetti, yedetti haridini o bağlarda satıp bilmeyen. Hatta birini berip bilmeyen. Ne kaptanını öyle gidip rahat getirip bilmeyen. Yartı vakatına. Ya da 3'ten 1 vakatına. Bunu ne edip demetmeli? Devlet magazinlerine satmalı. Ya, bu devlet magazinlerinin şu neçenini nem için kalanının büyük sebebidir. Olmasa sen hususi magazinlere 5 etse 10 etse bakabilen önüm tatacak korkur sür araba diyer. Selam. O inni magazinlerde yadıkta düşýän bolsa önüm satýandyrlar, kaptanına da naglutka bir zat berýändirler. Şunu almasın. Milletin ýadyna düşýändir. Alçak gallysaň almasaň bolanok. Ana şol şeyle inni mutton nädip ardan bolýar diýilen toru orta çykýandyr. Gady üniversite olurdan alan oldular. Sen bu karşısına alyan nemeğin önümünü $55 alyan. Cemleğinde sonralık koyuyordu. Bunu kim söylüyor? Bunu ne Türkmen halkı söylüyor. Sizin cüyünüzden gidiyenler. Siz magazinden var şeker alyan misal için. Bir mantık şekeri 5 mand alyan. Size dakikalar, veriyorlar. Bu da gıt bolor ýalar. Tergedik yapıktır. Şolordan biýdin hiç kim ticaret etmediler. Onun birje dip bir zatlar vardır. O bir zat etjegim bolsaň çoň üstünden geçmeliler. O taýda da şu formula gawat gelmeýän bolsaň geçecek manaňam ýokdur, aljak manaňam ýokdur, tatjak manaňam ýokdur. No ýurdy ýapýarlar. Onu näçe ýurdy ýapýarlar? Bu atları başka bir yere getirmeliler. Bunu edip görünlüğüm arasında doğumluraklarım çıkıyor da. Onu tanıyandır, bunu tanıyandır edip öz başlık edip başlayalar da.
Olara da ilk bilakta diyen oklar. Arkasında bir bağdır, kıykılık turmasını deyip, yuvoşluk bilen. O son üstüne çok kendirler. Onun o da nepeden çıkaryanlar. Udok işleden oklarda. Olur yalak aralarına avlanıp görünüm kendiler Türkmen'in. Yönü halk 30 yıllap bir mantık vardı. 5 manat bekledi. Onun halka yani öndürüğünde bolonok mu diyen soru mu bek bolyadı. Bolyan olsa öndürürdü. Yani öndürüp bilen ama da. Onun öndürünün üstüne çok kendirler. Biliseti, börü, leheri öndürmerler. Sebebi ne? Berden gelip dur, tayin. Ne? Halkı hep garip ettiler. Ne bu nimetini bilmek için siz ne şu iktisadi puda o cevap veren vazifeler vardır. Minister Finansı onun zampretin yok korkun embelerni aydınla. Onun bijan başında adamlar vardır. Onun mentor vardır. Patrep sayı vardır. Ne 96. yıldan beri idarlan şol adamlar Türkmen'in garipliğine kelleri bilen, ayakları bilen çok içine günahkar adamlardı. Tertanal olan hem beceritin adını çıkarmak neticede öy işi. Kim zampre ne açı anaktan geçiyor. 96 yıldan beri. Şolorun yılları bilen demedin yazın sebebi bir iktisadi cevapkar vazifede işlemek için yankı elementarındadı. O bilmemezlik mümkün değil. Demek bulur bilivediler. Onun bu değerde cemiyeti bilenin bu torunu iyi var. İyi şotayda yine şu tüccar demeler. O yengil pul kazanıyorlar. Onun bulur o pullu bayağı adamlar. Onun vazifeleri satın alıp başlıyorlar. Yok korkun emelerde yani pul verip girmek değerli uğurlanır. Son 30 yılın içinde. Bizim doğru yalaklar yoktu. O ne bizim yemeğimizde 2500 tane kerhane vardır. O kerhanenin direktörleri, beylekleri, nemeleri biri 5 manat berk girdin diyen olsa gelip bana demettiler. Bizim doğrumuzda. Olur yalak neme de yoktu. Talabım yoktu. Yönü tonku doğurlardı. O boşta olacak olsan satın alayan neme geçti de. Bunlar hem medadi şol yankı cemiyetin nemetini pula çavurdular da. Önümlü da pul. Yankı ben aydiyan da atlanma. Şunu bizde iktisadi institutlar vardı. 2 tane, 3 tane hatta vardı. O şolun o bir işgarının edip bilecek analizi şeyse ya son yıldan Türkmen'in halinin ne olacağını hesaplap oluyorum. Birinciden önümçülüğün hiç olmadı. Yani önümçülüğün olmadığı iş yeri olmadı. Son sen kömök eden dedi bir mantıklı adı 5 manat veriyor. Bu haftaların kömök eden oluyor. Sen onu üstünü yapıp bilen o. Gittikçe halk gedaylaşmalılar. Şoya adaya da geldik de. Onun son göç yönü yerden göç olayanlardır. Kârcı boşandır, daha soğuk boşandır, yolu tünmari, tuğruklar boşandır. Adamlar yaşamalı. Bunları yenecek demeyecek bu anam yok. Devlet bunun elinde diyen yara. Şimdi sapara uzaklaşmakan sorular dörödüdü. Şu an katı kızıklı bir tarih aslında, gıynaşlı bir tarih.
Hakikatinde tarih hamda şunem şolar ýaşap otursa. Devam edip dur ýaşap otursa endi. Indi şu soraw döredi sapara indi şu barter görnüşini alýadylar diýdiňi-de ol 94-nji ýyldan alınıp başlandy, dogry dälmi? Yok, Barter bizim görnüşini. döwrümizde yoktu. Bizden soň 95-96-njy Ha. ýyllarda başlandylar. O Bizim döwrümizde bu atlary etjek görýärler. Aha. O dalar töjüş etdiren yoktu. O bizem etdiren yoktu. O bizem Şimdi barter bilen hiç nemämiz ýokdur. Şeýle soraw dörýärdi, o taýdan getirýän harytlary 5 waka 10 bakasyna diýäňde ýurdun içine alyp gelýän harytlar gymmat baka. Indi şonu barbyr seniň ýurduňa gelýär, dogry däm? Sen gazyny berýärsiň. Seniň hem ýurduňa gelýär. Bunu hasaplap biljek ýa-da yerinde şo haryt hakykatdan hem şeýle bakadanmy bizi aldaýan bolaýmasynlar. Biz bunu alışymyz ýalňyş bolaýmasyn diýen ýalaky neme bilen, pikir bilen yerinde barlajak bolan adamlar ýokmudyka ýa-da şol 94-nji ýyllaky aratdaçylykdan soňra ýok etdilermi hemmesini? Näme şonu barlamak üçin üýşki diýerler. Şo taýda da bagan ketýärler. O barlamalar özleri nemetmeler özleri. Ol ýanky tapara 5-10 kilometr uzaklykdan bilýän bolsaň bolan özler bunu hasap gowy bilýärler. Hemmesi içinde bilmeýän ýok, onu bilmeýän eden oklar. Bilen bardak bolan diýerler onda ýörüýdi. o bilip edýärler. Şoňa päskel bersek adamlary biz şonu işden aýrýarlar, matkara edýärler. O bir de ogry olaram dogry bolýar da. Net 30 ýyl alınıp barlayan teatratın emetine bırak diýin da. Recep berdim, Murat Recep. O portreti asırgı dur kahraman dip. İnstitutlarda atıp koyýarlar. Ödem şu ogurluğun avtory. O şoň patent berilmeli, o da şoňa berilmeli. Şu ýanky näme clearing şu mahinasiýa emetiniň duanydyr. O ne Türkmenin tiyatro görüşüm şunlar. Ya da Ağa Hanıf'tır bu yerde näme pasol bolup şo taýdan kardinirdi diýdi. Bu da şonun alaktır. Recep hem şeyledir. O yurt şulun eline galdy hemme dat. Onun mafya bulun üstüne çıkıyor. Bunların mafya adamları. O da atlayıp bilmeyenlerim şunun. Yani onun gururun eder gelecek nemelerde. Uruş bolanlardan erwed etdiler de. Hatta şu 5 ýyl, 3 ýyl uruşun içinde bolup ondan soňra çıkan ýagdaýynda Türkmenistan polaryalaky derece yetmezdi belkem. Ýöne şu wagtky ýagdaý gaty erwed bir aýdyp berýär däl. Hiç ýerinden neme ýeri ýok, awat ýeri. Indi sapara ýene bir neme beren, sonra beren, siz ondan soň neme ders. Indi şo döwür Nazar Söyünov şuardy. Koýluýoç öz işleri bilen siz o taýda aýdy gelmerede bilen hemme nemeleňiz her kim öz işinde ýaňy aýtdyňyz da biz SSR-iň içinde de bir awraýly ýerdedik diýip şeýle bir soraw gelýär sapara şo döwürler siz şeýle işler edip ýörkä şol ýalaky ýerlerde şu pikir neme ätýaşlyk etmeýärmidiňiz? Ýagny biz gaty uly güýç bilen gidip barýarys, o ýurtda hemme zatlary edilmeli ýalyk şekilde edip gidip barýarys. Şoňa birden birleri çykyp päskel beräýmesin diýen ýalaky bir ätýaşlyk zat ýokdumy? Bu döwürlerde. Ýeni o ätýaşlygy biz etmeliler. O ätýaşlygy döwletiň gowpsuzlyk gurumasy bardy. Döwlet diýilýän hem de bir adamlar hem biri etmelilen düdüğünü ýokdur, onda döwlet bolmaýar da.
Onu sen devlet bolmaly bolýan. Ben taparaga bolup o bir iş edip görün. Yani bu işin hem howpsuzlygyny, bilisiyetini, o yaragly güýjüni, istihbaratyny ýöretjek bolsam, bu iş başga bir etmeli bolýan. O devletin guruluş demeleri var. Yani guruluş demelerini aydık geçenimden sebebi şol siyasetçinin eline geçen son şol guruluşlar siyasetçini orayarlar. Devleti değil. O ben şu başta şoň üstüne açayın dedim de devletin guruluşunu. Şonu düşünmesem ne yankı sen berýän soruň orta çykýar. Devletin etmeli zatları var, giden guruluşları var. Şunu edip böyle. Şeyle bolup durda para, yani her kim öz etmeli işini edip bördilen düşünce bilen ýa-da her kim öz etmeli işini etmeli diýilen neme bilen işlerinden bir ifariye doğru eken o döwürler. Heýleklerem edil edinki ýalak bolup edýändir diýen ýalak neme bilen ýöne ýalňyş taraplara neme edipdir eken o taýda ýem Niyazov'dan başlattırlar da bunu. Bu Sudan emesinin bir öz ýagdaýy var. Bular Sovet döwründe ýa-da defisite ustat Sovet diýelim da bu defisite. Ben demämin film bitmesin diýip bir variantlar koyayım. Neme? Öyle. Şimdi sapara ben oşo yank soru nemedenin sebebi berenin sebebi nemede? Ne ösön yurtlarda daş siyasatlar, iş siyasatlar hemmesi en sonunda bariyere neme cemlenilýär barsam. Bir yere cemlenilip yani bir nämeler bolýar, nämeler edilmeli diýen ýalyk nemeler bolup geçendir diýip soradym da. Yani siziň edýän işleriňiziň arasynda şol milli nemelik ugrundanam, howpsuzlyk ugrundanam nemeler bilen ýygnak zat ýa-da bir maslahat zat edilýärmi diýen ýalyk manyda, yani soňundaky nemeler nähillek boljak? Hilen ýalak nemeler bir ýöredilýärdim diýip soradym. Telefon barýardan ben şunu öçürdüm. O kamerany öçür, birem ısrar bilen telefon edýär. Ha. Gelýär sesin. Ana indi nemetdi. Neme taş doğrumuz yönü telefon şeyleri. Diyeme soruldu durduk neme yeni de bir gaytalan. Şol edýän işleňiziň howpsuzlygyny üçin etmeli adamlar bilen, yani şol harbylar bilenmi ýa-da milli nemesi bilenmi ýygnaklar zatlar edilmeýärdimi diýende. Yani biz şu wadyny orson çykdyk, orsun bir ýerini halka paýlap berip otur. Ors döwründe biz gaz hakda gepläp bilemiz oktuk gönünni şu wagt. Gazda da özümüziň elimizde özümüz istesek satybilýär, istemesek ýapybilýär diýen ýalaky ýagdaýa geldik. Bunyň howpsuzlygyny üçin etjek nemeler bardyr şo döwürler. Yok, devletin hemme kuruluşum var. O arada hiç neme yok. Yönü, bular ýaly kommunikasiýa. Bir böçbörde badır yönü ben yani o paditedaki vödipede derdi. Sen hem merin pulunu dokup görüp bilen o da öyle işin var.
Hawa. Onu koordinir etmeli adamlarım var. Zampretler var, ministrler var, var, bu topor demeler var. Bu zatlan gurrunu, hopsuzluğunu, yağma getiriyen, yağma götürüyatını cevap vermeli. Vazifeli adamlar var bizim. Men vazifem bir küçük vazife. Minister dilen adam bir Türkmenistan'ın nemesinde bir ministerin adını yağıtlap biliyorsunuz mu? Yok. Gidecek vazifem men dalak 8 sanak zam minister vardı. Okulamışlar zam ministerin derine geçerdi. 9 oluyordu. Şol adamdan bir men. Solun birini tanıyanım mı? Ses çıkan birini. Olur. Ya ettiğiyle zaten edip fikir olsa aydıp bilen yerine aydar. İş bilendir. O devletin kuruluşu her ki böyle işletmeliler. Yani hem zaten edip bilme ne ben yok zaten onu vazifen nemeden beten o. Yani bilen de bilmeyen de sen vazifen var. O yani kağıda yazılan nereden nereye geçeni ne edip bilen. Devlet diyen zaten Türkmenistan'ın kuruluşunun, işleyişinin yani bilgisi ne mekteplerde ne yukarı okuyucularına verilen yeri yok da. Onun için Türkmen hem bir adam ortaya çıktı hem de zaten yedi vermediler o diyen. Onu kompetente etmeli. Hem de zaten ne yedi versen ne Fuat ne prezident hem de zaten edip gören adam yalak da olun. Yani hiç adam eden o edin zaten görüp görsün. Hem de zaten edip görsün şunun alak da oluyor da. Yani aydı bilir bir adamımız var 4. yerde deyip şonu aydı bilir yani. Yok o şunun yankı yalanım derler belki. Yani o senki mi? Dilen soru veren adam yok da. Çok hatamı sorap bilen adam yok. Yani kuruluş deme yok da. Ne şunu kim inkar edip bilen orada. Ne Cleveland'i 20-30 yıl devam edilenler. O şu baydan çek öğren adamların yani başına akılan atlarını açtım. Son vardır. Sadi Budok boyunca zampret bolunun hemmeti şu işin içindedir. 100%. Hiç demedi. O teve olup cevap veren bölüm şurada. Çöreği şurada. Şu zatları teretmek için çotayda oturuyordu. Çok bile bok diyenim olmalı elle arasında. Hem de cidden biliyor. O demek halkın geday alacağını düşünüyor diyorlar. O şey deyip oluyordu. O şimdi geday oyun ne Recep Aydiyan'ı sorulur başta ilki başını mutlulatını çotaydan hoşlattı. Yani ölümçülüğü yatırdılar. Doğruluk nereden çıktı? Solon getiriyen zatlarının 30%, 40% halk öndürüp bileceği madır. Öndürürler. Üstlerine çok öndürürler. Vatandırlar, tozdurundurlar. Şimdi bu targaçlar ne hemen? Giden yeni pulları kazanırlar. Onu hem de taşına çıkarırlar. Amerika'dan Germanya'dan çendi, Dubai'ne çendi. Hem de pullar nemeler protaydadır. Sahayları, meleri, betkenlerin protaydadır. Türkiye'dedir. Türkmen'in içinde daha ufak grupların targaç görecek manan yok. Sahayların protaydadır. Göz görtüler bu zatları sizin gözünüzün önünde geçip duradu. O sizin aylap görüyorsunuz içinde yaşap. Ne bu gen. Ha görüyen badır olur korkuyandır. Sonra hemçin korkmalı. Adamlar hemçin korkmalı. Öz vatanına adamlar hemçin korkup yaşamalı. Korkup yaşamalı nemeti ne şulon sehel söz adatlı bolsa şulon göt açılıyor da şunun için korkup yaşamalı.
başka zat düşünmeýän. O bunu söz açık başlayan adamlara o tökme atılar. Yine dün gurrun ettiniz. Yani kemine vardı. Berdan vardı. O yine şu oğlan 14 yaşında. 15 yaşında mı? Var 16 yaşında. Mektebi butorman Türkiye'ye geliyor. Türkmenistan'a. O yani kamillik yaşını yaşamadı oğlan. Yani Türkmenistan'da şu cinayetçi deyip o partiye atıldı. Nemelerde dün görközdünüz. O Interpol'a verdiler diyorlar. Tak biz on nemetini barlak görümüz yok. Onun yönü o beren olup bilirler. O benim şey ettiler de. Men öz tarih neme diyenle başımdan geçenli. O bana yani Türkiye'de şu $1,5 milyon uğurlattır. 94. yıldan beri gözlenip diyor. 93. yıldan beri gözlenip diyor diyen hatlar var da. Demek o hatlara var da ben becet görkezip berenle. O prokurorun Mehmet'i bilen onun bank bir upravleniyetin başlığı var. O son Interpol'a veren yargısı var da. 93. yıldan beri o ulu tuğma pulu uğurlan için halkara derecesini gözlenip diyor. Deyip o Türkiye soraryalık demeyi veriyorlar da. Onun meni Interpol öğümden aldılar da. O diğer ağlı. O da komşuları da yüzünü seyretmeler utanıryalık edip aldılar da. Yani şeytan taşını yüzlerce etken. Terörist tutanyalyk edip. Çoğu onun gurrun veriyorlarmışın yani ulu yani ne satıp görün ne at deyip o şeydi varlar. Onun süt bol ya kıdıklı yeri. O sütte o yani Klemen okudu bana verilen günah nimetini. O dinledik o advokatım oturuyor. Ben pasportum ma yani diplomatik pasportum çoğat yanında. Görkezimine pasport bilen ben 94. yılın 29. iyuluna çenli. Çoğu düğpede işledim. 93. yıldan beri gözlep görün oldu. Şimdi yanlarına ödüğü dedim. Ya, güllü helledim. O stolu da erilurdu. Oldu değil. Ben keminiyatım edip onlara suat et görün dağıtları. O inni okey bunlar Interpol bilen işleşen ortalar. O bizim Interpol'a verecek bilgimiz. O bulon yani Interpol'a verecek bilginden hatken. Ne bize şunu nimetmeye yol açtılar şular. Evet, yani Türkmenistan'da bolayan hadiseler. Bu yine Türkmenistan için hoplu değil. Taştoğru'ndaki ne için hoplu. Region için. Orta Azya üçinem hoplu. İran üçinem, Özbekistan üçinem, Kazakistan üçinem, Tacikistan, Kırgızistan, Türkiye üçinem. Sebebi yankı 4. yerde diye arada gurruna diye şey değil. Çoğu resurslar uluslar arası mafyanın elinde. Tutnamalarım var onun hatta. Hem de tutnamaları var. Çoğu yemede en kıyıtkı vakitte Interpol'un eline geçiyor. Onu biliyorlar. Yani bunu kovayan demediyen adam yok da. Onu demetmeyle bir de deme verdiler de. O ödem hem mecedem Dakar'ında. Onu kendi
Yani epizodическi suçular bilen nemedilip bir padyla hemme getiriyen bolun kaynağı esasy nemesi kapital yani Türkmenistan'ın pulu. Şu teröristlerin ulanyan nemelerinin finansiyerisi vardır. Çok böyle olsa taýdan gidiyor. Yani Ukrayna'da urşun nemesi şu puldan gidiyor. Bravo. Onun Putin ediyen näme diýen ýöne Putin değil, Putin çolun adam. Olur Putin adamsı mı kan yerler olur yok. Tersine de olur biliyor. Şunu ya CIA o kan kovulu alt bilmez. Yok Moskva'da oturuyor. O familyası Putin'ler. Onu mayday. Ödem Türkmenistan'ın kadından Türkmenistan 1,5%. Yani şu Türkmen halkı kadulunu ya yeter yetmez dedi. Şondan başka kad nemesi yok Türkmenistan. Digen ok çolong elinde hemisi. Ne yankı Bartır'ın nemesi başka şey başladı. Bular kriminal demeye yoğurdular. Bunun ulu kriminal bulun üstüne çöktü. Öyle. Şimdi opul yireden vurup çıkacağı ne umanıyor ondan bundan uruğun çıkıp durur. Boş çıkıp dura şu an Ukrayna'da boş näme mesafine çıkıyor. O. Şu Ukrayna'da Afrika'da da şunlar. Çıvakarlar var. O neyden finansiyel diye başladı. Şunlar yalak demeden. O Türkmenistan'ın içinde bir Türkmenistan'ı idare eden şunlar var. Ukrayna bilen Ruslar şu an Rusya başladı atapara 2 ýyl boldu. Indi şu Türkmenin gady Rus alyar, Orslar alyar Ukrayna üssü bilen Ýewropa atýarda. Olaryň maksady şol indi özümiziňki bolsun isteýän bolmaly. Yani Ukrayna'nam alaly, ondan sonra öz pulumuz bolýar, ähli neme. Yani şu an Ukrayna bilen neme geçiribelle. Yok, ol beyle siz bunu o nemesine öwürmäň, bu beyle derler. Bu haňatynda sadalaşdyryrak şey aýdýanly nemedi birak. Gysgaldy birak aýtdym da ben onu. O kasaba nemesinde nemeden de şeyle doğrudur şunlar. O ýöne Ukrayna'da birleri yok, biz sizin aşağınızda işleyecek geldi. Biz adattığı sıkacak. O sizin mafyanızdan kanatınızı elen ok. Ödünüzden diye. Ukrayna'nın içindeki nemeler Ors iş adamları, oligarklar bu doktoru hakimdi. Şu an yoş temizleyenler yönü bu toğunu çıkarıyalak değil. Gat içine giren. Türkmenistan'ın şunlar. Onun yine de bir neme ağdalmalı da Türkmen'e in bir ısnat getiriyen nemeler. Ben biri Sovyet teritoriyasında önümçülün nemeleri tanıyalar da diyene. Şimdi biz elimizden mi kontaktta da? Bizim yani Türkmenlere çolar köpsü kaviri önüm veriye. Yani 5 etse, 4 etse, 10 etse bakabilen. Şu Türkmen delegasyası var. Şu klirik bilen işleyen nemeleri. Naşı Türkiye produkt diye mayık bilepim diye de çolara veriyor. Naşı Türkler çolar. Bana vururum veriyorlar şey deyip. Menle alakaları 100 gram içinde. Türkmen'in yani şu Türk dillerinin yemeleri şulardır. Şular neme. Asnat getirdiler. Şeyle sattılar. Onun yönü Huday saklasın. On iyiydi demesi var. Bu yeke
bir iqtisadi neme de der. O Türkmen milletinin medeni kımmatlıkları vardır. Şonu dargıttılar. Halmirmayetini bozdular. Hemme zat pullun başka şulun hiç rahatları yok. Düşüncelerim yok kendine. Ödem Şolom şulun özlerinin kubolan oktu. Aliyalar soňundan bar başga bir ýyl. düşünen oklar bizim şulun düşünmeyene ekenikde. Bizim tövdegerden bir parçası bizim yemeğimde düştü de. Ne göğünüm tövden emeti. Onda bir durdukar dip bir işgerimiz vardı. Orlar bir storun direktörü. Or Nemette şoň bilen bile geçti de bir de. Açığa geldiler. Yani üç veremde o kenikte. Ben diye gözüm diye tiyeni diye zordan oraya diye de. Yani gözüm -5. Yani aynaklı. Yönü diye köçen ağırtında diye bir 10 manat görköz diye. Ben şonu ya şun demetne sen nomurna sen aydıp beriyen diye. Pullun başka hiç sat gören oklar. Hakikaten şeydi. Ben bolmasa öz halkın şulur yalaklat ediler mi? Var ne tanga mümkünçülüğü verdiler de. Yani halkın şey demetçeğini ben görüyen, demediyen. Yok geçecekken diye. Şonsudan baýak bolýar sapara. Sen önüme öndürüwem, başga zatlar edibim. Adam Goýaşyk baýak bolýar. Talap bilen şu baýaja. O insanı da değeri koymadılar. Şu an Türkmenin hiçbir değeri yoktur. Bana ne demeden günlük demeden geçen adamlar vardır. Tam orijinal dağıttan, Migrasiýadan. şirketlerden. O vatan öylene ne kabul edenlerin bir kere de video alıp görkedim. Aterwet şu Bizim yurdumuz değil ya la. O vilayette bu vilayeti siyahat et bulunu. Sana bastın elin adam ya iş görüyorlar. 19-njy ýylda sapara men Orsetden gelipdim de şo wagt. Moskwadan gelipdim. Ondan soň biziň hatarymyz bir aýra tyn durdy. Orsetden gelen uçoňky. Türkiýeden gelenden kem beýlerämizde durdy. İkinji hatar bolup Aňyrakda. Biziň goşulmada zat degmediler. Orsetden gelýänden kiň açmaň diýip, Türkdäkilerden gelýänden kiň barlaň diýip şeýle seredip gelýärsoň şeýle bir dökgäler soň kolony şeý diýip çykaryp eşikler çykýarda şeý diýip gataýylgan. O ýeriň ýüzü zatdan dolu. Her kimiň eşigini çykaryp sunkosyny açyp barlaýarlar. Men şonu haýran galypdym. Gaty erbet bir ýagdaýda. Mümkin näme? O da sürü bolup gitdi adamlar. Gaty käni ýüşüp gitdiler. Ses çıkaran oklar hiç kim men sunkamy açdyň dördüň diýip. Ondan soň neme diýdiler de bu Moskwadan gelýänler çalçak uğradyň bärdäki adamlar olara gidip ýardam etsin diýdiler. Sunka dörüşmäni. Şolar ýaly gataýylgans. Yemen bu düýbünü ne halky geda etdiler de. Ýöne bu pully diýen adamlarymyz var. Bular adam geday. Bular intellektual tarapdan geday. Ol ýöne gedaýlyklarym geday bolýan ekenlerde. Şulom ine ýeňil pul gazanyp ýaşyş nemelerine urteredin. Pulum bolanyny da beýip ýaşalýan nädir? O toýlaryna teredin, şulom eşik geýişine ýaşaýyşyna bir tyn salyň. Özüm soňy ýokdur. Hiç bilmiyorum soňy ýok. O intellektual gedaýlykdan gelýän zat. Ýurdum şulun edinde. Indi ýanky etkere emetdik de.
Etkerin dünyanın hem yerinde meňdeşdir. Täbäbi döwlet gurulşlary o bir aşak bir ýokaryk meňdeşirek bolýar. Etker siýasatçyň eline geçdi. Ol etker watan gorýan näde siýasatçyny gorýan. Bu şu generallaň hemme jeti hiç tat etmediğim bolsa jinayatkar bolýar. Döwlet howpsuzlygyň jurnalakdyr. Bu da ne illeşlemede billik bilmedik. Bu da bir bilýän adam, bilýän türkmen ýok. Diýip görmedikleri üçin o bizden ýatlatmasy. O sizden netije çykarmasy. O bu atlan awusy şeýle awuly bolar. Täbäbi bu deýle dowama edip bilen ok. Ýokman düzelmeli. Ya içki uruş bolmaly, ya adalşyk bolmaly, ya neme bolmaly. Bu paragat ýol bilen bermäli bulan akyllary ýetmeliler. O şoň bilen bular tozmaly. Ýurty ütkemeli başga demeti ýok. Hiç çykargasy ýok da. Şonnalyk yeňiş ýekeseň däl biziň nememiz kardeşimizin soraglary bolmagy mümkin. Ondan soraly arkaý soragyny berber. Ýeke yeňiş däl. Biziň operatorymyz bar. Nadyny aýdyp oturmaý. Operator edimden. Gaty gyzykly hem gynandyrjy bir tarih diýelimi ýa-da şugun diýelimi tapara. Şu zatlary aýtdyrmazlyk üçin o media ýokdur. Sebäpleri hemme jetin demeti bir-birine baglaşyp gidýän. Gorkuşum üçin wadyr. Adamlar gorkutmaly. Gorkutmasaň o bu zatlar aýtja. Media bolsa da zatlar hemme jetin düzelip gidýär. Bu watyna sine diýäňmi? Gündeme çykarylan mesele şo taýda çözülýän. Dol çözmede uğruna bir zatlar edilýän. Bir köçedin demet börendir, ýene bir başga bir zatlar. Ne diýen demedi. Şundan dämşik 30 ýyllap mahrum etdiler. Bakın. Şu adam kovulap görüldü. Dämşik. Watan üçin edilýän bolsa, watan üçin bular ýalaklat din edelerinidir. Zeylerini bilýär diýen bolsa. Onu sapara halk aýtsak bolup gördü. Öz ar şikaýatyny, ýani özüniň ýaşaýyş durmuşyny video çekip zat edip hat ýazyp uğratmaga çalışýar. Bir tarapdan içeriden, bir tarapdan bular diýär sen näme üçin ýykylan jaýyň suratyny alyp uğratdyň diýär. Sen näme üçin sil alan köçäň suratyny alyp uğratdyň diýär. Aslında diýmeli bularyň özleri etmeli aslında bunu. Resmi mediýasy etmeli bunu, görkezmeli. Ýöne halk gene de şuloň etmedik zadynam etjek bolýan onam üstünden basýarlar-da. Kirli polisler vardır üstüne aýlanyp bunu etdiň. İşine bilen oklar bolar. Diýme bilýär bilen ok olyny başga kategoriýadan demelerde hekaýeler. Bir buyruk berýändir. O talaby bardyr. Şo talap tez çykmaly talap şol. Onuň owurluk korrupsiýa barada kän demeler aktiw mereperiýatlar edýänler. O mereperiýatlaryň hemmesi şolaň üstüni ýapmak üçin deme diýerler. Men Recep Berdimurat iň mulogry diýip aýdýan. Onu hatırlar ama. Hemmeden tuğut et beren. Yığınasınlar da şonany.
Neme döwlet bolýanlar şol. Gurleşik görsünler. Gayratlar Ha. var. Şeýle zatlar çykdy sen Hocam hakynda Murat var. çynmy şol diýip. Hocam Murat var. Ben Hmm. atlamay götürüm. Onun beylekler var. Kim sadi meseleleri oyuncu dampret bolan olsa hem becen tutup yakı vermelidir. Solon ne familielerin 94. yıldan ver çıkarın. Yani yakmalı adamlarınız sol, siz gedaylarınız haftırlar sol. Hem de biri önemli değil. Ana. O ne fakt, hakiki fakt. O prokuroruna da ne bilir? Ne ben size in ulu oğurları, şol oğurları Nemet ben siz korrupsiya var arada görüş yok deyip etat oğurlardan insan başka erik çıkacak buluyor diye. Keminänin Interpol'a berip berler bular. O tutmasan da yani kamillik yaşında yaşamadı adama. O bulun oyunlarım diye ne bir tane adama şikayet ettiren olmalı. Ondan halka pasport veren onu şikayet eden de yani büyük oluyor da. O 4 napardan nemediptirler. 4 tane iş var da. Onu koşu ediptirler mi nemedi ediptirler mi 2 oturuşu atlaşan ülyen de. O 4'ünden yani berat ediyor diye de. Berat demek aklım çıkıyor da. Yani paraya gidiver diyen oklar. Pasport yok. Onun üstünden Interpol böyle her diyorum adresi var. Onun şuları söğün için gözlentmiyor diye ne alak demenim düşündüm oluyor. Ya ilek demenim yiyecekten çek oturmalı yağdaya getirttirler de. Genç adam sapara bir yerine söğünün için Interpol näme üçün gözlesin Interpol has bulurak rahat gözlemeler mi? Yok olur bak onu beyle diyen düşünüryen nedirler bulun düşünürüşü entek orta çıkar. O bizim sonra karışık diyor. O Türkmenistan'a keminen suratı yani merdanı suratı. O gemelerde razısku istedip o cinayetçilerin aratında yaşı vaktini ver batırı dur. Biz onu bilem dok yan yakında vurduk da. O tayda ne gözlenip bir Rotay yemeği verildi de. Cinayet edildi. O cinayetin yemediğinden tek setlendiren oklar. Ha, enter çıkalım. Sebebi bayram bir ette o ne advokatlar ne nemeler işleyenler, dinceliyorlar. O cinayetçilerin dinceliyor onun için. O bizim Interpol'a ayçakladığımız Ken. O biz onun kellemde gelen nokta Interpol'da aydık. Demeden. Yatlattılar diyen. Öğünleri yatlattılar. O Interpol'a demedeli Interpol şu Türkmenistan'daki alak şarlatanlara o buranın ya demediyen kuruluşu olsa o çok kuruluşların kriminal kuruluş Interpol ulanıp bilen olsa o Interpol'a da ondan değerlik baha vereceklerini düşünüverin. Interpol'a bu zatlar hem meselini katıragat düşündürür. Ben şunu seninle Interpol'un nemedine kadın bültenlerini arayan adam ben. Bunlar hayali şimdi ben bir yere gideceğimi nemedini yönünden bildiler şotay haber ediyorlar da. O ne yani Lancı'yla ver gözlentmiyor kadar bültenine deyip. O Türkiye'de edittirler. Son nemeden yerimde kapıda. O püskal çıkıp kayttın değil mi? Sapara sen o dövürler özler uğrattılar değil mi seni? O püskü için. Oğlum yani bunun oyunu son. Şu dövrde öğrenin dağıtlarını şu adam etmiyor orada. Doğru. Ya şeyle diyeme halkı yani şu garip bolonluğunu epizodları nemeleri kendi yönü ben etaatın nemelerini açtım da şu bunun halkın hem beceri bilye
Şunu bilmeyen neme yok da Bartır bilen önüm gelýändi. Onun döwlet magazinlerine satylýandy. Döwlet magazinleriniň 92-nji ýylda şolaryň biri galmaly däldi. Ondan bilýän 92-nji ýylda ýeke döwlet eýçiligindäki tövdan emeleri galmaly däldi. Şunun bar. Barlygyň bir sebäbi şol. Yapmayanlar şol. Ondan bunu iki kurs bilen yumurlayalar, halk düşünmediyalar edýär. Bu bir kurs bilen hasaplarda bu hiç tatýarlar. Bu beýle kurs bilen nemeden de dummaz. Onu başı gözü çarşık gidýär. O bank diýilen zat ýok, bankyň ýoklugynyň sebäbi şudur. Ýörit edilýär hemme. Bir neme diýen. Özüm şu zatlara jogap berýän adamlar ordu nakýandyrlar, gahrman edýändirler. Ben buradım portret dur. İn hormatly Türkmen. Çokun şoňa diýenýär. O institutda o. Servet sapara mene doğrusu şu at nireli dip soraýarlar aram Türkmenistandan diýmäne ýaman utanýan. Ýudunup çekinip diýenler. O bir kişilik daýyn şol ýaly ýagdaýa düşdüm. Türkmenistandan nisem ýüdüni sowdular da bir kişilik daýyn servet näme aldym garaýyş aldym ondan soň. Gaty utanýan diýmäne. Siz diýär baý ýurt dämi diýerler, näme iş etýäňiz? Servet utandyrýarlar. Yok ben aýtdym ama şu iş dünýäsi o waşy Türkiýe tut diýdi. Şu waşy Türkiýe diýenleri ne Recep Agahan bu nökerleri klinik bilen barýan töwde etmäler neme. Ve blonkar diýip häzir geýdirip goýberýär patry diýer. O. O adamdan şey diýerler. Bolmasa şular bir zat öňüme öndürip baý bolan birini görkezdim. Apara Türkmenistanda galtagam çykan ok. Galtak A5'nin kum çekilýän şeýle galtak. Şu çykan ok. O näme diýek bu? Döwlet ýurt bolýar. O teknologiýa galtak. Galtak maşyk. Ulug kısmına gelýär. Paçitligi var da içerisinde. Tonç ödem gaty tonç bulong doýdum da olmam ýok eken. Yntabam ýok eken. O ýigitliklere o arada gurrumam ýok da. Ödem onan marsaň şulong köpüzini men gaty ýakyndan şeýle bir ýakyndan tanýanda. Käbir bilen çağalykdy. Bilesen oglanlym. Bu derece yankı cahil, nadanlık derecesinde maşaktak cahiller. Bilemok bunu. Mahalliden kayağı var. Şu derecedeki cahil, yönüp pul uğrayan cahil. Pul başka şu Eceti kalkadan yok bu kanyan şu pullun başka. O da ödürüp giden tam var da atlar kalk gidiyor. Hem becerdik hem şeyle. Onu yardım kınayan yerinde dağıt kaldı. Beyleklerin keteri. Ölmek dağa yanlarım kendisi para. Öldürüp alyanlarım köpüsünü. At son. Öldürüyorlar yok yani. O içinde ödüler bilenem neme del. Ne yollu Urvanov tip zampret badı. O da nepede çüyrettiler ölendir. Berdi Muhammed veden şol. O da şu yankı nemeti şu nevit qad nemetinde oluşmadılar. İyiydiler. O iyene bir Recep o haberleri. Yani bular yalak demeyen elinin ağzından tutup bolu nokta.
Ulu pulun içinde olur ya alak demelerim var. Fotoğraf. Bizim yanında olgat görün oğlun ağam deyip. Hemmesin tanıyan. Yani pulun adamini bu dereceye getiren yani hamir mayeti o çok olmalı. O pul bilen gör. Kan zaten yok. Pul olmadı da adam yalak yaşatıyor. Kazanyan nemelerinem alias diýenlerine bu birden bir adam şolary ýaly ine berdim Rahat Recep'in baýamasy üçin milyonlarça adam geday aldy. Yüz miňlerçe adam ýurtdan çykyp gitmeli boldy. Şagalary bir ýerde, aýaly bir ýerde öldü, bir ýerde men özümden alaýym sap. 5 ýyl boldy men öýme gitmeýän. O şey maşkala institutum dargadı. Yani maşkala institutum darganda Türkmenin o da dargadı demektir. Bir adam üçin. Bular bir değil, bar 100 bolsun. 1% sapara umuman halka çıkaranında halkın nemesini çıkaranında bir 1000 adamdır bolsa 2000 adam, 1000 adam, 2000 adamdır. Ondan ýetişik bir zat ýok o taýda. O taýda milyonlap adam ýaşaýar ýurdun içinde. Olaryň hemmesi syýır sepil çöpüň çöğürüň içinde, palçygyň içinde weýran bolup ýaşamaly. Asanyca adamam Öyle bular bilve diýerler. Iň agyr nemeti günälerim şol bilerek sebäbi ne autobiografiýasyny seyretseňiz hem etaplar geçendir. İçinde geçen olur. Yani tüwden içinde geçen olur. Ben bu zaman minitde de yakan tanap gördüm. O Türkeş bölüm ok menden kiçi o yani tüwden naklan hem bejetin tanıyan. Bayram dip şulon nemeti var. Bayram çeşit diýdik. Men kursdoşum paralel kursdoşum derler. Hem bejet bir owan oğlunlar diýýärler. Bulun tananmaýany yok. Bu derecede. Yani direkt barjagdan bilýärler. Ýurdum, döwletim. Tetler çykýandan. O menim kän araşdym. Şular mäw diýerim kendim. Sebäbi men bilýänim bularyň bilýärler. Gorkanlary, ýigrenýänlikleri, demedikleri şondan. Bular o zatlar hata edýärler. O biz pawda berdik. Elinde uzadym diýdik. Başga şana elinde goýup. O ýurt şeýle bunu düzeltmeden bolan o. O hödýürni, toşawny ýenäti o düzeltmelen biz o adaletliğini ýerde. Hem aýtdy. O entak o çoro geleceklerim vardır. Olara da signal. Size demeğdi, elinde çabuk tutun diýen Türkler. Eline çabuk tutun diýip. O bu zatlar bilinmeýändir, nemetmeýändir. Öýtmem. Hiç nemeti yok. Bir dağadın içinde ähli 30 ýyllak eden nemeňiň taryhyny aýdyp berdi. O yine 3-4 saat demetsek içindäki tereňizi çen tanap berip bilýär. O tiden meňe ýaşym bir çene bardyr da. O men ýetişmedem şu ýaşlar biriňizi ýaşatmaýarlar. Ýeki biriňizi. O tiden hemme jaňy neme alýan ýörüýti de gurama döretdi. Köplep ýör. Ýeke-ýekeden atlaňy nemeler. Dünýäň niretine bolsaň bolaýyn. Bulan eline de yani matadan kadar bir iş hukuk verirler. Sizi özün vermeden atmalar yalaydı. Bunu edeceğimizde de hiç deme yoktur. Bunu etmen düzediğim olan nokta bu millet. O dünyanın niretine kaçtan kaçayın. Bu yıl olmadı 5 yıldır, 5 yıl olmadı 10 yıl. Mühletine ayrılar.
Pestroku davnası diye. İkinci Jahan Uruşu'nda öldürülüp dörlü nimetler var Matadı. Şondan beter oldu. Bu döwre hem teknoloji öten. O senin gidecek yerin diyor. O iyenden de burnunuzdan getir. Ona maydayın. O demet yani yakar. Öýüň içinde özüňiz bilen bileýän arýalar edek yani. Siz yani kanun bilen neme bilen etmedik bolsaň size kanun hem için işlemeli. Hı? Bu ölen 50.000 adamın adını demetdik de ol 50.000 dönem kendir. Şulon el bilen giden adamlar şolar hemmece. Şulon garantyny korumak için ettiler dawlatlar. Onun içinde köpsü saylama bir aydın iş adamları var. Gatıken adam. Demedik böyleler. Şulon 100.000'si bir kemine degen okda. 100.000'si targaçan 100.000'si üýşür bir ýerik pullusunu bilimsizini. Tapara şu wagt şu kemine ziyan etmekleri var. Ne biz şu wagt Oğuz döwletini zat edip oturýarys. Akyl bilen gidip oturýarys burja. Şu Oğuz döwletiň soňunda ähli türkü döwletleri karara getirjek. Olaryň edýän ýany kemine edýän ýany şu wagt näçe 350 milyon sany türk halky barmy? Şularyň ählijesine de edip oturan hasabyna gidýär. Çünki bir uly bir iş edilip otur bu wagt. Olanam şol işin öňde barjylaryň içinde. Orada atlara bular entäkler düşünmez. Öňe bular düşünen zady şu pul bular ýanky burada bir ketel hakikatdan ben bir Sudan emetinden bir kana bizim elimizden emetti. Da çağrı yok diýen bir var. Men adamdan adyny aýdýandan hiç bir yalan demeti yoktur. Tarihi bilen aýdýandan. Da çağrı yok diýir orada bir yerden çıkar. Doğumlu olun. Suda gel. Şuradan şu. Yönü bizim yanımızda yani nabar Suda ettirem yok, eden yoktur. Olmasa göğe şuradan nemeden. O kıra çekilip yemetti. Yani burada hiç neme yok. Formu da yok. Ahlakam yok Sapara. Her bir zatın bir ahlakı olmalı. Bolya deme yeniş başka sorun yok burada. Cemle. Stayda Cemle eli iyileşler o bu yurt ütkömeli. O bu başka hiçbir çıkalgası yok. O bizim urşuňam, gıykılıňam, dawa, jenjeliňam tarapdar däl. O öňüm därlik, şinnem däl, ýöne şu ýurdu ütkötmek üçin gerek bolsa dawada jenjelim, urşum näme etmeli bolsa etmeli. Ýurdu diňe ütkötmeli. Bu döwlet däl. Bir kriminal nemen elinde, o kriminal nemede başka kriminaldan elinde. Öz başına delikanlı diýerler de Türkler. Öz başına o kukrap görün. Bahrimanam der bu. İbn Mehmet'in hizmetini kılgap görün, şütýör ko. Şoň üçin ýokman ütgünleri bolmasa da bu milletten hemmemiz agdyýlyk bilen yüz döndürmeli. Hayt ne dersin öyle orada taylar film yemeği. Bu torayel kemin yeme yeniş. Öyle ya. Sağ olun iyileşler. Sağ olun. Sağ olun. Deren